Türkmenistanda azık krizisi barha ağırlaşýar ýurdun köp ýaşaýjysy üçin çörek we un satyn almak gaty kyn mesele öwrüldi. Käbir sebetlerde un satylmaýar. Köp wagtlap uny garaşýan adamlar dükanlara üýüşip nowatda durýarlar. Paýtagtda bolsa gijelerine çörek satylýar. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Liwapdaky we Aşgabatdaky soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. 2 noýabrda Azatlyk radiosynyň Liwap ýylaýatyndaky habarçylary häkimetleriň un üçinçiliğiniň ýyza süýşürilmeginiň sebäbini düşündirmezden unyň ýakyn günlerde satuwa çykaryljakdygyny aýdypdyr. Şunyň bilen baglylykda yerli dukanlarda ullakan nowatlar emele gelipdir. Şu gün nowatda duran adamlar sanawdy diýerler. Milli Howpsuzlyk ministrliginiň we polisiýanyň işgärleri bolsa nowatda durýanlaryň düzen sanawlarynyň nuskalaryny alýarlar we dukanlaryň öňünde duran adamlaryň mobil telefonlaryny ýygnaýarlar. Mahkama we polisiýa işgärleri tanawlary göçürýärler. Bir nusgasy ministrligi üçin beýlikli polisiýa, üçüncüsü jaý dolandyrşy darysy we dördüncüsü dukan işgärleri üçin alınýar. Nowatda duranlaryň telefonlary ellerinden alınıp, olaryň un satyn alanlaryndan soň izyna beriljekdigi aýdylýar. Diýip 1 noýabrda Farabdaky 1 dukanda bolan ýagdaý barada görüň beren yerli bir çeşme un satywynyň ýerden 4:30-da başlanjakdygynyň aýdylandygyny habar berdi. Ýurtda un paý maşgaly üçin aýda 1 kilogramdan hasaplanýar. Türkmenistanyň ýaşaýjylary üçin un paýynyň muktary 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda azaldylypdy. Ondan ozal döwlet dukanlarynda adam başyna 5 kilogram un 1 kilogramy 1 manatdan satylypdy. Azyk önümlerini ketkitlenen bahadan satyan döwlet eýçiligindäki dukanlarda unyň ýok wagtynda hususy sowda nokatlarynda da unyň ýetmezçiligi ýüze çykdy we bahalar ýokurlandy. Liwap ýylaýatynyň hususy dukanlarynda 300 gram agramly bir çöregiň bahasy 12 manat, agramy 500-600 gramlyk çöregiň bahasy 21 manata ýetýär. Bir halta un hiline görä 800 we 1,5 müň manat aralygynda satylýar. Farabdaky bazarlarda uny ýokary bahadan hem satyn almak kyn bolýar. Polisiýa beýleki sebäplerden un getirilmeginiň öňüni almak üçin reýd geçirýär. Etraplaryň arasynda polisiýa gözegçilik edilýär we geçip barýan awtologlar barlanýar. Unyň tapylan ýagdaýynda ulag eýetine jerime we konfiskasiýa howpy awanýar. Şeýle hem satyn alynan unyň çeşmesini anyklamak üçin deriňe geçirilýär. Bu ýagdaýda köp adam para bilen gutulmagy makul bilýär. Azatlyň çeşmesiniň habaryna görä saklanan adamlardan unyň alynan ýeri we satan adam barada soralýar. Onun un zawodundan tanışlardan satın alınanlygy anyklansa hökman jenaýat işi gozgalýar diýip çeşme belliýär. Ýa-ni ýakynda Türkmenabatdan barýan ýolda bolup geçen wakalaryň birinde 2 halta un tapylan awtologyň eýeti polisiýa şäherlerine 100 manat para we ýanyndaky uny berip gutulmaly bolupdyr. Bu garalykda Aşgabatda döwlet dukanlary gijelerine çörek satmagyny dowam etdirýärler. Her adam başyna 3 çörek satylýar. Aşgabatdaky çeşmeler tarapyndan azatlyga uğradylan videolarda adamlar ellerinde 3 çörek alıp dukanlardan çykýarlar we ýene-de onlarça adam nowatda durýar. Bu ýagdaý garankyda bolýar, ýerden çörek satywy besedilýär. Aşgabatyň häkimetleri nowatlaryň öňüni almak boýunça çäreleri 2021-nji ýylyň may aýynda prezidentiň oglunyň tanqydyndan soň güýçlendiripdi. Vice-premier Serdar Berdimuhammedow dukanlaryň daşyndaky nowatlaryň kakasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň awryna ziýan ýetirýänligini aýdypdy. 2 noýabrda Azatlyň habarçysy oktýabryň aýagynda azyk paýyna towuk butlarynyň güne bakar ýagynyň we şekeriň daşyndan bahasy her bir sany üçin 1 manatdan 10 sany ýumurtkanyň goşulandygyny habar berdi. Azyk paýynyň getirilmegi üçin goşmaça 3 manat alınýar. Habarçynyň sözlerine görä köplenç getirilen ýumurtkalar çürük bolýar. Arzanlygyna begenip köpler aslynda ýok edilmeli zaýalanan ýumurtkalary alýarlar diýip habarçy aýdýar. Soňky aýlarda esasany Aşgabatda maşgala başyna düşýän paý ortaça 5 kilogram un, 1 litr paxta ýagy, 1 litr ösümlik ýagy we 1 towuk buğdy ýaly önümlerden ibaratdy. Iýmet paýlary paýtagtyň ýaşaýjylaryna öýlerine eltilip berilýär. Öýlere azyk önümlerini eltip bermek tejribesi hem prezidentiň oglunyň tanqydyndan soň başlanypdy. Ýurdun häkimetleri bir näçe aý bäri dowam edip gelýän azyk krizisyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Ýöne azyk paýyny ýygyderli azaldýarlar. Ýagdaýy boyun almaň ýerine ýurdun häkimetleri azyk howpsuzlygyny öpçün edýänligini öňe sürýärler. Hökümet 2021-nji ýylda 1,4 million tonna buğday ýygnap, galla planynyň ýerine ýetirilenligini eglan etdi. Beýleki ýurtlaryň resmi maglumatlaryna görä bolsa, Türkmenistan goňşy ýurtlardan buğday we uny import etdi.